Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidenti hökümetiň 2024-nji ýylyň jemlerine bagyşlanan giň işleýin mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Obahtan aga toplumynyň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Hukuksyzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistan Mongoliýada täze elçisini wezipä berdi. Türkmenistanyň galkynyş toporunyň Manakada geçirilen 47-nji halkara sirk sungat festiwalyna ýeňiş gadanmagy münasibetli dawaralar geçirildi. Gargal telekeçileri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 17 ýyllyk münasibetli sergat çağırly we beýlik habarlar. 1 fevralda Arkadaş şäherine Galkynyş milli atysyndaky oýunlar toporunyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sungaty festiwalyna halkara baýraklary eýe bolmaklary münasibetli dawaraly çäreler geçirildi. Dawaranyň dowamyna Galkynyş toporuna Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň adyndan 17 000 euro möçberini, Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 3 milyon manat möçberini pul sowatlary goşurly. Mundan başga da toporuň ýolbaşçysy Serdar Pygyýew Türkmenistanyň at gazanan atşynas diýen hormatly ady dakylly. Galkynyş milli atysyndaky oýunlar toporuna Awada milli syýahatçylyk zowlugynaky dayanç tagaldyş merkezine 10 günlük diň jalşy ýollanmasy goşurly. 3 fevralda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Ataha Leyfan hemde welaýetleriň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumyna alınıp barlayan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Döwlet başçyny häzirki wagtda oba hojalygyna ýaýbanlandyrylan agrotexnik çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine aýratyn üns bermegin. Bu işlere gatnaşýan ähli düzümleriň sazlaşykly işini öpçün etmegin zerurdygyny bellädi we vice-premiere beýişde tapşyryklary berdi. 3 fevralda Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasyndaky elçisi Eten Aýdoğduýew Dutaryň owadatly Moskwanyň halkara sungat festiwalynyň guramaçylyk komitetiniň wekilleri bilen duşdy. Duşuň dowamyna halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna Russiýada türkmen ýerine ýetirjeleriniň gatnaşmagyna bilelikdäki çäreleri guramagyň mümkinçilikleri aralanyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň başlygy Ata Serdarowyň ýolbaşçylygyna türkmen wekileti Etiopiýa iş saparyny amala aşyryp, bu ýerde dolanyrjy Rowaşlyk Partiýasynyň 2-nji gurultaýyna gatnaşdy hemde bir näçe ýokary derejeli duşuşyklary, şol sany ýurdun prezidenti bilen gepleşikleri geçirdi. 3 günlük saparyň dowamyna türkmen tarapy Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy bilen Etiopiýanyň Rowaşlyk Partiýasynyň arasynda gatnaşyklary ýoly goýmak başlangyjy bilen çykyş etdi. Daşary işler ministriniň orunmasary Ahmet Gurbanowyň başçylygyna Türkmenistanyň wekiliýeti Tehran'a geçirilen Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işler ministrleriniň orunmasarlarynyň ýokary derejeli komitetiniň 1-nji mejlisine gatnaşdy. Ahmet Gurbanow öz çykyşynda Türkmenistanyň halkara birleşiginiň jogapkärli agzasy hökmüne iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini sewet hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmaga ıgrarly bolup galýanlygyny nykdady. Prezident Serdar Berdimuhammedow deýişli karara gol çekip iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toporunyň Türkmen böleginiň düzümini tasdiklady. Odal habar berişimi diýaly 19-20 fevralda iqtisadi hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toporunyň 8-nji mejlisi geçiriler. 4 fevralda Astanada geçirilen duşuşykda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Gazagstanyň daşary syýasat edarasynyň ýolbaşçysy Murat Nurtlaýew iki tarapdaýyn gün tertibiniň bir näçe möhüm meselesini aralyp maslahatlaşdylar. Taraplar medeni, ilm bilim gatnaşyklaryny çoňlaşdyrmaga we saglygy goraýyş, sport we beýleki gurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge meýillidirlerini beýan etdiler. 4 fevralda Türkmenistanyň Moskwadaky elçisi Eten Aýdoğduýew Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň garaşdy döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlaryň elçileri bilen däp bolan duşuşygyna gatnaşdy. Duşuşykda 2024-nji ýylda alınıp barlayan hyzmatdaşlygyň netijeleri we şu ýyl üçin
öňde goýulan ugurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Daşary syýasy gatnaşyklar pugtalandyrmaga, sowda ykdysady hyzmatdaşlar giňeltmäge we howpsuzlyk budagyny özara gatnaşyklar ösdürmäge aýratyn üns çekildi. Konditor önümlerini öňlerji öňde barjy türkmen kompaniýalary Moskwanyň Expo Center binasyna açylan Prodexpo 2025 halkara sergisinde öz önümlerini tanıştırdılar. Meşhur Akkar, Balan, Hasar, Yüpökçü, Kilwan, Barsuwa täze brendleri şokolad süýjülerinden başlap alkogolsuz içkileri we şekeriň dürli görnüşlerine çenli önümleriň dürli görnüşlerini görkezdiler. 5 fevrala Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belentler kardaşdy goşun generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp barilen işleriň netijelerini seredildi. Döwlet başçyny ýurdun ýaragly güýçleriniň maddi enjamlaýyn benýadany mundan beýlekde pugtalandyrmagy we harby gullukçylaryň hünär derejesini ýokarlandyrmagy, ýaşlary watançylyk ruhunda terbiýelemäge aýratyn üns bermegi wajypdygyny bellidi. 5 fevrala Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda sapary bilen gelen Ýaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi Akihisa Nagashima bilen duşdy. Duşjukda taraplar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, durmuş we medeni insanperwer ugurlarda türkmen-ýapon gatnaşyklarynyň oňyň ösüş depkinini ara alyp maslahatlaşdylar. Gurbanuly Berdimuhammedow Ýapon tarapyny şu ýylyň dekabryna Aşgabatda geçiriljek Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagşlanan ýokary derejeli halkara foruma gatnaşmaga çagyrdy. Şeýle hem şol gün Ýaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi Akihisa Nagashima saparynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen duşdy. Döwlet başçyny türkmen-ýapon hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Özüdeginde Ýaponiýanyň premier ministriniň ýürüýte geňeşçisi öz ýurduna şu ýylyň aprel aýyna geçiriljek Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň işine türkmen wekiliýetiniň gatnaşmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Adalet ministrligine Türkmenmaşy we Daşogat şäherlerine adalet edaralarynyň edara binasynyň taslamalaryny düzmäge ygtyýar berildi. Guruluşyk işlerini 2025-nji ýylyň fevral aýyna başlamak hemde edara binalaryny 2027-nji ýylyň ýanwar aýyna ulanmaga dol taýýar edip tapşyrmak bellenildi. 5 fevrala Duşanbe şäherine Merkezi Aziýa Ýewropa birleşigi görnüşindäki Awganistan boýunça ýürüýte wekilleriň 6-njy duşuşy geçirildi. Mejlisde türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornmasary Ahmet Gurbanow ýolbaşçylyk etdi. Duşuşyň dowamyna sewit howpsuzlygy we ösüşiň ileri tutulýan meseleleri, şeýle hem Awganistandaky durmuş ykdysady ýagdaýlar barada düýpli pikir alşyldy. 5 fevralda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň binasyna Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy we Beýik Britaniýanyň Türkmenistanaky elçixanasy tarapyndan howa boýunça ösüş hyzmatdaşlarynyň toporunyň 8-nji utgaşdyrjy maslahaty geçirildi. Duşuşyň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň edaralarynyň, diplomatik wekilhanalarynyň we döwlet edaralarynyň wekilleri hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmak, ösüş başlangyçlaryny howanyň üýtgemegi boýunça ileri tutulýan ugurlary bilen utgaşdyrmak we ýurdun az uglarakly geljege geçmegini gollamak barada pikir alşdylar. Türkmenistanyň Hytaýdaky elçisi Parahat Durdiýew şol bir wagtda ýurdun Mongoliýadaky elçisi wezipetine bellenildi. Değişli permana prezident Serdar Berdimuhammedow gol çekdi. Durdiýew 2019-njy ýyldan beri Hytaý Halk Respublikasynyň diplomatik wekilhana ýolbaşçylyk edýär. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Nökergul Ataglyýew Kyrgyzstanyň telekaçylary Türkmenistanyň senagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllygyna bagşlanjak halkara serge, şeýle hem Türkmenistanyň geljegine maýa goýumlary atly forma gatnaşmaga çagyrdy. Çakylyk Kyrgyzstanyň Aşgabatdaky elçisi Azizbek Madmarow bilen geçirilen duşuşykda beýan edildi. Duşuşykda iki ýurdun arasyndaky sowda, ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Indoneziýanyň Türkmenistanyň elçisi Roni Yuliantoro özüniň diplomatik işini tamamlaýar. Şunuň bilen baglykda 6 fevralda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow onuň bilen duşuşyk geçirdi.
Söhbetleşilen marşyna siyasat, diplomatik, sowda, iqtisadi, medan insanperwer ugurlar boýunça türkmen Indoneziya gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy we geljegi bilen bagly meselelere garaldy. Türkmenleriň milli senanamasy boýunça 6 fevralda Kiçi Çille tamamlanyp, gyşyň iň soňky bölegi bolan ahyrky garagyş döwri başlanýar. Ol ulu we Kiçi Çillelerden soňra 90 günläp dowam edýän gyşy hem tamamlap berýär. Ýagny 7 fevraldan 22 fevrala çenli dowam edýär. Ata-babalaryň gyşyň ahyrky bölegine ahyrky garagyş diýmeginiň öz boşly sebäbi bar. Olar Kiçi Çilleden soň adamlar gyşky tört diýip arkaýyn bolmasynlar, entek 90 dolman gyşky torma diýen düşünjäni öz nesilleriniň aňyna goýupdyrlar. 7 fevralda Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun ykdysadyetiniň pudoklaryny 2024-nji ýylda alınıp berilen işleriň jemleri jemlenildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň, käbir ministrlikleriň ýolbaşçylarynyň, welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlary dinlenildi. Şeýle hem ýurdu durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça 2025-nji ýylda öňde durýan wezipeleri, ýolbaşçylary wezipe bellemek, bu wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere seredildi. Hökümetiň Giňişleýin mejlisine Türkmenistanyň mejlisiniň ýolbaşçylary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, welaýatlaryň Aşgabat hemde Arkadaş şäherleriniň häkimleri, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, köpçüliklerini habar berişleriniň ýolbaşçylary we beýlekler çagyryldy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin mejlisiniň başlygyna Prezident Serdar Berdimuhammedow bir näçe resmi namalary gol çekdi. 2024-nji ýylyň jemlerine bagşlanyp geçirilen Giňişleýin hökümet mejlisiniň başlygyna Türkmenistanyň prezidenti ýolbaşçylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakynda degişli fermanlara gol çekdi. Serdar Berdimuhammedow Mehri Cemal Mehmedowany Ministrler Kabinetiniň başlygynyň medeniýet meseleleri boýunça ornmasary wezipesinden boşatdy we bu wezipe Ozal Türkmenistanyň mejlisiniň ilim, bilim, medeniýet we ýaşlar siýasaty baradaky komitetining başlygy wezipesini ýerine ýetiren Bahar Seýidowaň berildi. Serdar Joraýew Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministri wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Mehmetguly Astanagulow bellenip, ol Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministriniň ornmasary wezipesinden boşadyldy. Şeýle hem Prezident Serdar Berdimuhammedow Sultanmuradowy Ahal welaýatynyň häkim wezipesinden boşadyp, bu wezipe Toýguly Nurmuradowy berildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow gol çeken degişli kararlaryna laýyklykda Serdar Joraýew Türkmenistanyň hökümetinden Ýewropa Birleşiginiň halkara tehnik kömek baradaky milli goşdurjusy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň dolanýarjysy wezipelerinden boşadyldy. We bu wezipelere Maliýe we Ykdysadyýet ministri Mehmetguly Astanagulow bellenildi. Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň we maýa goýun maksatnamasy tasdiklanyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň içeri sarp edijileri üçin 2025-nji ýylda newit önümleriniň möçberini, şol sany, awtomobil benzini we dizel ýanyjy, şeýle hem aviakerosin boýunça möçber tasdiklanyldy. Mundan başga Türkmenistany 2025-nji ýylda saýaly, türlü miweli baglaryň we üzümiň, şol sany ministrlikleri, budaklaýyn dolanýarys edaralaryna, Aşgabat we Arkadaş şäheriniň häkimliklerine, hemde beýlek edaralary 1,5 million düýp nahalynyň, welaýatlaryň häkimlerine 1,5 million düýp nahalynyň ekilmegini üçin etmek tapşyryldy. Ýene bir karar bilen Türkmen Paxta döwlet konserni hemde welaýatlaryň häkimlerine 2025-nji ýylda jemi 2100 tonna çekpili öndürmegi üçin etmek tapşyryldy. Mara welaýatynyň Sakarçaga etraby 2024-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriniň hemde Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda durmuş ykdysady, meden taýdan ähli görkezjiler boýunça iň gowy netijeler gadanan Türkmenistan boýunça ýeňji bolan etrap diýilip eglan edildi. We bu etrabyň häkimligi 1 million Amerikan dolary möçberini pul bayragy bilen fiýlaglanyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken degişli buýrugyna laýyklykda 2025-nji ýyl boýunça degişli bähleşik eglan edildi. Dünýä täzelikleri. Hataýly işläp düzüjüler günnelik işlerden başlap, yeňil motorika çenli çyjylma hereketleri ýerine ýetirip bilýän özboşly bionik el protezini döretdiler. Enjam ulanjylary öz smartfonuny erkin dolandyrmaga, kuş doýnamaga, işaret dilini ulanmaga we hatda el işleri bilen meşgullanmaga mümkinçilik berýär. Russiýanyň hökümeti diplomlary Russiýada awtomatik ýolda ikrar edilýän daşary ýurt ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny giňetdi. Täzelenen sanawda inni 36 ýurtdan 384 sany
bilim we alym edaralary bar. Yanvar aýynyň ahyryna sanawy 14 sany täze ýokary mektebi goşuldy. Olaryň hataryna Awstraliýa, Misir, Italiýa, Lüksemburg, Portugaliýa, Awstriýa, Büyük Britaniýa, Germaniýa, Malaziýa, Birleşen Arap Emirlikleri, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Çekiýa we Iran ýaly ýurtlaryň bilim edaralary bar. Ýewropa Birleşiginde emeli aň tehnologiýalarynyň ulanmagyny öňürleşdirýän dünýäde ilkinji giňişleýän kanun güýje girdi. Täze düzgünler emeli aň ulanmak üçin anyk çäkler ketýärdi we olaryň bozulmagy bagatda çynlyky jeda çärelerini gödüňünde tutýar. Düzgünname raýatlaryň hukuklaryna howp salyp biljek emel aň tehnologiýalaryna ulanmagy gadagan edýär. Bu gadaganlyk sosial reyting ulgamlaryny, ýüzi tanamak tehnologiýalaryny we adamlary dürli aýratylyklara görä toporlara bölýän emel aň ulgamlaryny öz içine alýar. Bundan başga da kanun manipulýasiýa emeli aň tehnologiýalarynyň ulanmagyny çäklenmerge. Çekiýanyň paýtagtyndan 60 kilometr uzaklykda ýerleşýän birde dağ gerçiniň golaýyny gorokhanada tebiği netijeligiň ajaýyp mysaly ýüze çykdy. Tamarlar maşgalaty yerli häkimiýetiň 2018-nji ýyldan bäri emeli destak urmagy meýilleşdirýän ýerine bent kurdy. Tebiği guruşykçylaryň kömegi bilen büdjet takminan 30 million çek kronyny tyşyklady. Vodorod bilen işleýän aýromobillerde ýolagçy gatnawy Gazagystana 2026-njy ýylyň 1-nji ýarymynda ýol goýuldy. Bu barada ulug ministri Marat Karabayev medbuat maslahatyna belläp geçdi. Uçyan uluglaryň ilkinji ogry Almaty bilen Alataw şäherlerini birleşdirer. Ministriň bellemegine görä aýromobiller vodorod ýangıjy bilen işleýän we 5 ýolagça çelli götürip bilýän akçam uçyan uluglardyr. Tehnologiýa Günörtü Koreýanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kompaniýalary tarapyndan işin ösdürilýär. Hemde häzirki wagtda Gazagystanyň kärhanalary hem bu ogry ösdürmäge gyzyklanma bildirdiler. New Mexico'nun Ulukmançylyk Ilymlary Üniversitetiniň alymlary adam beýnitiniň dokunmalaryna mikroplastikiň konsentratynyň soňky 8 ýylda 1,5 metre artanlygyny anykladylar. Demensiýaly näsalarda adaty ýagdaýdan 10 esse köp plastik bölejiklerin bolmagy aýratyn alada döredýär. Gözlegiň çäklerini alymlar 2016-njy we 2024-nji ýyllarda alynan adam dokunmalarynyň nuskalaryny terjeldiler. Netijede beýnide, bagyrda we böwreklerde plastik bölejikleriniň konsentrasiýasynyň epesli artanlygyny görkezdi. Bu bolsa bütün dünýäde plastik zerarly kapalanmanyň hassa ýokarlanmagy bilen gönnün-göni baglanşyklar. Yaponiýada uzaga çeken gar ýagyny paçygaly netijeleri getirdi. Bir adam öldi, 9 adam şeket aldy. Aýratyn hem Kokuriko tewitinde çylşyrmly ýagdaý emele geldi. Bu ýerde garyn galynlygy bir günüň içinde 130 cm etdi. Tebiği hadisa ulug gatnawlaryna düýpli ziýan ýetirdi. 150 goloý uçuş ýatyryldy. Otlaryň we trolleybuslaryň gatnawy tertibi bozuldy. Ýollar geçip bolmajak ýagdaýa geldi. 800 töweregi hojalyk elektrik sylgandy. Queensland'dan alımlar topary eko, ýagny ekstrakorporal tokumlanma tehnologiýasy arkaly dünýäde ilkinji bolup kenguru düýünçegini döretmek bilen reproduktiv biologiýada uly üstünlik kazandy. Alymlar eýýäm ölen kengurunyň genetik materiallaryny ulanýar. Munyň özi ýitip barýan görünüşleri gorap saklamak üçin täze mümkinçilikler açýar. Bu üstünlik ýitip gitmek howpy awanýan torwallary, şoltanna koalalar we tasman şeytanlaryny halat etmekde möhüm ähmiýete eýe bolýar. Sport täzelikleri. Xitayň Harbin şäherinde 7-14 fevral aralygynda geçirilýän 9-njy Kyşky Aziýa oýunlaryna Türkmenistan 2 sport görnüşi boýunça ilkinji gezek çykyş edýär. Şeýle derejeli ýarşlarda short track we figuralaryny typmak boýunça türkmen türgelleri ýurdun taryhyna ilkinji gezek çykyş edýärler. Şeýle hem Türkmenistan hokkey ýarşyna da gatnaşýar. Saudy Arabistanyň Al-Nassr futbol kluby Aziýanyň saýlama çempionlar ligasynyň 7-nji tapgaryny öz meýdançasyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Al-Wasl toporundan üstün çykdy. Duşyk yer eýeleriniň peýdasyna 4-0 hasabynda tamamlandy. Yer eýeleriniň düzüminde Portugaliýaly hüjümçi Cristiano Ronaldo dubl bilen tapawutlandy. Äne şu şäheriniň Ahal futbol kluby 2025-nji ýylyň ýazyna Çağalar futbol akademiýasyny açmagy meýilleşdirýär. Klubun täze taslamalarynyň çäklerini venallar toporuny we erkekler futsal toporuny döretmek hem gödüňünde tutulýar. Bu taslamalaryň maksady ýurtda ýaşaýan we venallar futboluny şeýle hem futsaly ösdürmek bolup durýar. Taslama täze dehilleri futbola çekmäge we ýaş türgellere ösüş hemde hüner taýdan kämilleşdirmek üçin mümkinçilikler döretmäge gönükdirilýär. Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň hokkeýçilari Harbinde geçýän 9-njy Kyşky Aziýa oýunlarynyň toparçylygyň tapgarynyň 1-nji oýununda Xitaýyň Makaosynyň toparyny uly hasap bilen ýeňmegi başardylar.
duşyk 26-0 hasabyna tamamlandy. 6 fevralda Türkmenistanyň milli ýygyndasy Hindistanyň topar bilen duşdy we ikinji ýeňişini kazandy. Aliyat Wolif'in şagirdleri Hindistanyň toparyndan 19-1 hasabyna üstün çykdylar. 9 fevralda bolsa toparçylaryň tapgary Hytaýyň Gonkongonyň ýygyndasyna garşy oýun bilen tamamlandy. Mehriban adamlar, size yetirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.